Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 7 Avgust 2024 ýyl. Men şonu size gysgaçyk belleriş bilen ýüzlenmekçi. Aýyň 10-ny, ýagny 10-njy awgustda sagat 10-ny Şwediýanyň paýtagty Stockholmda Türkiýe Respublikasynyň ilçihanasynyň öňünde men protest aksiýasyny geçirmekçi. Sagat 10-nun sagat 10:50 2 sagat möhlet berildi. Ine şol möhletde de men şo taýda bolmakçy. Demonstrasiýa geçirmekligiň adam sany 10 adam diýip çäklendirildi. Berilen ursat şol. Ondan köp bolanak ýöne men şo taýda adam çağırmak üçin ýa adam ýygnamak üçin gidemek öz içki protestimi öz görýän zatlaryň öz garşylygymy Türkiýe hökümetiniň elçihanasyna bildirmäge gidýän. Onun üçin otak kim gelir, näçe adam gelir, adam toplamak, olar ýaly niýetim ýok. Ozap ol elçihanaň öňe uruşup ýa-da görüşülip alýan ýerde bir adam bolubam bütün milletiň ýa döwletiň ýa halkyň ardy şikaýatyny ýetirip bolýar ýa 10 adam bolubam onu edip bolýar gep onda däl. Şoň üçin eger kimde kim şo gatnaşmak niýeti bar bolsa, hani meniň telefonum ýa-da emmeştak aşakda ýazarsyňyz, kim gatnaşjak bolsa maňa hökmen zerur şol adyn familiýasyny bilmek. Şonu aýdaýyn diýdim, gelip bilseňiz aýdary zadyňyz bar bolsa, şo taýda Türkiýe hökümetiniň ilçihanasyna gelin, öz pikiriňizi aýdarsyňyz. Men şo taýda ýürüýse gidýän sebäp meniň hem kardeşim hem ýoldaşym hem de ýanky taýda Türkmenistany aktiv gurucularynyň biri Merdan Muhammedowyň gömürtük ýagdaýda tutsak edilip, soňra gömürtük ýagdaýda Türkmenistany ekstradisiýa edilmegine men düýp göter garşy. Sebäp ol ýerde dünýäwi kanunlaryň hiç birisi berja edilmedi. O taýda adam gaçakçylygy diýip aýdaýlym türkmençe ýa insan gaçakçylygy diýip aýdaýlym ýanky halkara dilde. Ine edilen iş şol. Beýleki ozal tutsak edilenler bardyrly ýurtlardan Türkmenistana ekstradisiýa edilen ýa ogurlanyp alynyp gaçylan adamlar. Olaryňky ýerde bolup geçen ýanky Ömürzak Umarkulowdan başlandy. Şo nerede çağan ala vakitler ine böyle Türkmenistany saýlaw geçirijek bolýar, senem şoňa gatnaşmaly. Hana ol Türkmenistanyň ýanky konsullugyna oturan Murat diýip haramzadan biri bardy. Men şo bilen jaňlaşdym, näme üçin meni alyp gitdiňiz diýip. Şo da ine şondan başlandy. Olam soň çykarýarlar aýyna o taýda öýüdi galdy. Ine harby gullukda gezip ber, on atasynyň kakasynyň görletdiler, garaz gömürtük ýagdaýa düşdi. Emma ýanky bizim keminämizde degişlikdi. Ýa-da Merdan Muhammedow degişlikdi. Bir ýigit 4 ýyl ýarym märi öz pikirini ekrana çykyp açyk aýdyp gelen şahsiýet. Nämäni nähili derejede görýär, çözgüde nämede çykalgan ýerde. Şo zatlary bizim ilmsiz, bilimsiz galan halkymyza öz deňduşlaryny islenli adama açyk pozisiýasyny düşündirip geldi. Ene şol ýigidi tutsak edip soňundan allaw ýoly bilen Türkmenistana alyp gidýärler. Bizem alladylar, onuň boýuna alyp. Men iň soňky gezek şol görleşen adam boldum kemine bilen. 23-nji iýuny maňa öwrüjän etdi. Halmyradagy men ýagdaýlym gowy bärde ýmiten gowy seredilşem gowy. Ine aýdyşlaryna görä birinji gün ýa ikinji gün men azatlyga çykýan diýip aýtdy. Birinji gün, ikinji gün ýylyň 24-de 25-i bolmaly. Ine 26-syna da maňa deportasiýa edip karar çykarypdyrlar. 27-sine de şoňa tutulan adwokat çağırıp gelip eline sygryň dilýär kagaz berýärler. Ine biz şoňa deportasiýa çykardyk. Hanymyň suud derine goý. Hanymyň prokuratura işi, hanymyň adwokatynyň işi, hanymyň hosarlaryň çağırmagy ýa gatnaşmagy ýa görmegi. Haky bara şolaň hemmejigin. Näme üçin şol işler edilmedi? Urtut mene howa ene aýdyşlary ýaly aňyrda akra hesellik hakdy. Biziň diýe arkadagymyzyň ýa hormatly arkadagymyzyň doglan gününe diýe Türkiýeden sowgat edip Merdan
Muhammed'i hugratdylar diye. Ene, onun bize berýän gyzalaty şol. Bolýa. Siz şunu şeýdip alyp gidýän bolsaňyz, indi bizem şol Merdan Muhammediň doglan gününi, şonu äkidelleri şol işe gatnaşarlaryň ähretini ne bizem oňa sowgat edip goşurar. Nahil Upakovkada onu wagt görkezän. Şonu aýdyn. Şonuň üçin ýurtdaşlar erti diýene üçin bar da, öňde şonuň 3-nji gün, 6-njy gün sagat onu Stockholmda ýanky Türkiýe ilçhanasynyň öňünden men şu protest aksiýany geçirmekçi. Şu tak bir adam bolup barsamam yeterlik, 10 adam bolup barsam yeterlik, o taýda güýçleşip alışmaz zat ýok. Şonuň üçin men özüm diýen, şonu aýdýan. Beýle kilenkersiz barın biz oturup görýärdiýän adamdan men hiç açanyň beýle bolmam. Men öz içki duýgum şol, içki pikirim gelen netijem şol. Men şu tak bar, şu taýda protestimi garşylygymy aýtmakçy, diýmekçi. Indi ştaýda kemine tutulýary bir näçe ýerden ýanky KGB ýa Mehmen Tarakhan adlynyň emeleri yaranjanlary sora berýärler. Ha, näme bu? Ozal öňkü mitinglere gitmedi, gatnaşma diýýärdiň adamlar. Indi näme üçin miting gurnan diýip aýdýan. Men hiç açan mitinge gatnaşmak diýip adamlar aýdan ýerim ýok. Ýalyn söýleýär. Ha takygy biz 20-nji ýylyň may aýynyň ahyryna 20-25 000 adamlyk mitingi geçirmelilik. Uly meydançasyna İstanbul'un. Şoňa aňyrky Türkmenistanyň haýşymy buýrugy boýunça Türkiýanyň içeri işler ministeri buyruk çykarýar. Şulaydan başlap şu may aýynyň 20-sinden başlap Türkiýede köpçüliklerin çäreleri ýa protestler geçirmek gadagandy. Şol bile şu taýda Türkiýede İstanbul'da şol mitingi geçirtmelik üçin. Şol mitinge gatnaşak adamlar gatyken, indi men şunu aýdýan. 20 000dan gowrak adam gelmelidi. Bizim öz Türkmenistanly türkmenlerimiz, onsoň ýanky Özbegistanly, goňşularymyz Gazagstanly, Kyrgyzstanly, ýanky ilerki türkmen dogurlarymyz Eýrandan, Owganistanyň hemmejigi razylyk berdi gelmäge. Şoňa laýyklykda da bilmedim, şu ankyadynda da 10 000 goloy maýka çykardyk. Gümmolýan mandy Berdan Muhammediň portreti. Ine şonu ýatyrdylar. Ýöreýte şu Türkmenistanyň haýşy ýa talapy boýunça. Şondan soňra bir kay geçmäke ine Azerbaýjan diasporasy İstanbulda arkaň protest edip oty Ermenistanyň ilçhanasynyň önünde ýa ýene bir ýerde. Qarabağ bizinki diýip. O sizinki Qarabağ barada menim açyk şedemek öz ömrümde. Ýöne näme üçin? Türk döwletleri, türk milletleri Türkiýede ala tutýarlar. Azerbaýjana mümkin bolan zat näme üçin türkmenlere mümkin näme? Han haýsy bir Azerbaýjanlyny ýa aýdyl başa bilen idenekledip öz ýurduny tawşyrdylar bir kanun ýagdaýda. Näme üçin türkmenleriň garşysyna şeýle işler ýa jinayetler edilýär? Hakykatdan adam insan gaçakçylygy keminiň boýuna düşen ýa salynan oýun. Ene. Men şeý diýip düşünýär, şoňa da sowatnamamyzam ýeterlik. Indi Türkiýe döwleti we hökümeti islenlik gerdi. Islenlik wagtda Merdan Muhammedow üçin jogap bermeli bar. Islenlik forumda. Dünýäň 4 günjünde. Şol ýigidin ykbaly getirilip Türkiýede adalatly çözülýänçe ýa azat edilýänçe bizim şonu talap eder Türkiýede. Ve onsoň olar otursun, oýlansyn, pikirlenseler, näme dipdirler, näme goýupdyrlar. Ol ýagdan gyl soňra ýaladip, ýeke-ýekeden ol aňyrky bir kanun hökümede ya terörist top, jinayetkar topara garşy çykan adamlar Türkiýeden deport edilip durjak bolsa, Türkiýe dünýäwi döwletmi? Türkiýe demokratik döwletmi? İnsan hak hukuklaryna hormat goýan döwletmi? Onu ne wagt görkezler. Ene şu mahal Merdan Muhammediň başyna salynan iş Türkiýede demokratiýaň derejesini gaty pes derejede diýen görkezip otyr. Men asla ýok diýmän, ýöne gaty pes derejede. Menin okan kitaplarymdaky gören ýanky kronika kadrlarymdaky filmlerdaky Kemal Atatürk'ün Türkiýesi ýok eken. Ene şu bolýan hereketler şonu görkezipdir.
Şonu aýdaýyn. Ondan şol siz aýtdyňyz, ýa-ni tarakana däl, size ýüzlenýän. Ay näme üçin olara ursat beren zatdyň gitmediýiň, näme diýdiň, indi özüň gorunýan dip. Men Elmadam diýen ýerim gallaryň arhivlary seredin. Goralgy ýere bir ursat barmaň diýip. Türkmenistanyň ilçihanasymy, konsullugymy, ol goralgy ýer şol Türkmenistanyň territoriýasy, Istanbulda bolsun, Ankara'da bolsun tapawdy ýok. Şo tak yerli häkimetden bir ursat bir adamyň baryp durma haky ýok. Barın şo tak, durun şo taýdy, girin şo tak diýip adamlary meçe gören şahsiýetler jogap berin. Näçe adamy siz soňra göreşden, söwüşden ýa ýeňişden juda düşürdiň. Men aýtyp gelýän elmede, ilki başdan yerli häkimetden ursat hatyny alın, wagtyny belläň, adam sanyny çäkli bolsun, düzgün tertibe seredinde, üçin etmegen boýnuňyzy alyndy, barynda durun bellenilen sagatlarda. Şol edilmedi. Şoň üçin şo ilçihanaň ýa konsulluň gapysyna baran adamlar hem birinjine surata düşürdiler ählisini. Soň ýerlap tapdylar, soň gelmez ýal etdiler, söwüşe göreşe ýa-ni diktatora garşy dürli çäreler geçirdiler. Şoň üçin ýüzläp Türkmenistanyň ýörgiti mehmen agentlerini uğratdylar. Adamlaryň agdyny ýysamak üçin. Onuň bolla. Keminen bir günne tutsak eden aklar, anında haber verilişine göre 2 ýylyň dowamyny 30 kadam gelip sor, diňe şoň işe bilen mesul bolupdyr, nirde ýaşaýar, nirde ýörýär, näme iş edýär? Biz gyzap oturumda edýän işimiz, aýdyp oturýar. Ene şonuň üçin ursat haty alyndy, ursat haty bar, onu meni haýyş eder, goýurlar videoň aşagyna ýigitler. Ene ursat hatyň bolsa arkaň gidip protest edip bolýar, islenlik döwlet islenlik ýurtdy. Protestiň etmeňin dürli ursat formalary bar. Ýa-ni diňe hukman islenlik ýerine baryn we islen wagtyň baryp durup bolmaýar, onda olar ýaly ilçihanalamy mene. Ol döwletiň emlägi bolup durdy, islenlik döwletiň şu ýurtda bellenen ýurtda ýaşaýan ilçin we onuň personalynyň Türkmenistany ýa başga döwletine degişli topragy bolupdyr. Şoň üçin şo tak gitmek, baryp durmak üçin iki türlü görnüşi bar. Biri ýa-ni rusça aýtsam, uvedemitelny karakter diýdi. Diňe aýdýan, men barjak aýyň planşatyny, sagat planşada plan adam bilen bizine şo taýda durmakçy diýen boldy. Şo bilen sen eýýäm kabul edilýän, baryp durýan şo taýda. Emma başga yer bar, abzatny karakter. Ýani hukmany ýagdaýda sen yerli häkimede, biziň ýagdaýymyzda, Şweýçarýa ýagdaýyny şol yerli polisiýa hat ýazýan. Men planyp aýyň planşatyny sagat planşadan planşa çelli plan ilçihanaň öňüne protest mitingini geçirmekçi. Plan wagtyny çägini. Ondan olar aýdýar, bolýan bolsa bolýar diýär, bolmaýan bolsa bolanak diýär. Ondan soňra bir tölegi bar, men ýagdaýymda şol geçiriljek miting protesti 320 kron bolan näme bolýar? 30 dollar bolýar diýip aýdýar şunu. 30 dollaryny töledim, arazylyk hatymyz bar. Emma maňa aýdyşlaryna göre şu türkmenleri oada salmak üçin ýa ýakmak üçin Türkiýede men ursat hatarlym, baryn şo tak, gelin şo tak diýip ýalyn sözlerlerim bolupdyr. O nädip siz adamlaryň akbar bilen beýip oýun edip bilýän. Baryn da özüňiz görkezin. Şoň üçin şol onuny geçiriljek, aýyň onuny geçiriljek bolýan şol garşylyk protest mitingim bizim kardeşimiz Merdan Muhammedowyň akbar bilen baglanşykly bolsun. Näme üçin? Diňe Merdan olsa iň soň saklanan, soňam Merdan 4 ýyl bar açyk den hatarda biz bilen çykyş edip otur, öz pikirini aýdyp. Giýdeni Türkiýede de bolsa. Şoň ondan ol Türkiýeden çykyp gaýdany 13 ýyl bolan adam. Näme jenaýet eden bolsa ol Türkiýanyň territoriýasyna eden. Eger şol jenaýet dip bilýän, tapýan, suwd edip bilýän bolsalar, şo goşadyrmak üçin näki bellerlen günäler. Getirdiler şo taýda şol arda ýazan garşy duran ol bir topar aktivist, boktivistleri.
bizim göreli. Şu zatlar, şu proseduralar, yuridik proseduralar berjay edilmän, onun halta gaplanın pişgal edip, oğurlap, ekidip, Türkmenistan'a tavşarmak. O bu garakçılığın alamatı. Şonu biz subut eder. Ya Merdani'den gaytarıp berin, ya da subut eder. Şu mahal, bir siyasi şöwürlü Merdani'nin işi. Grazdani işem der, başka adında, siyasi iş. Onun şu mahal siyasi taýdan ejir çekip oturan şahsiýet. Şonu men islenip halkara forumda şonu subut edip beren. Nira baraýsyn Türkiýe hökümeti, men şu taýda menim baryp şu taýda şoluň ýüzüne diker Merdal meseleni. Sebäp bir edilýän siyasi oyun hökümet ýol başçylarynyň öz aralarynda edilýän adam sewdasy ýerde geçdi, gelecekde iki ýurdun arasyndaky gatnaşygyň arasyny gaty uly böwet bolar. Bilip goýun, Türk gardaşlar sizem dinleýän bolsaňyz, türkmenler hiç açan şular ýaly edilýän jenaýaty bagyşlaýan näler, nesilden nesile geçýändir. Hökümdarlar, hakimler gider ýurt başyndan. Halklar galýandyr. Ýöne ertesi gün türkmen halky bilen türk halky ýüzleşip bir saçaň başyna oturmaly bolsa, ýa-ni Turany öğretmeli bolsa, şonda siz ne ýüzüňiz bilen türkmeniň ýüzüne göni garap biljek. Ene Türkmenistany, türkmenleri aydınlığı ýagty durmuşa täze gelejege alyp gitmeli. Ýigitlerimiziň bir neşe edip Türkiýe idenekledip Türkmenistany deportasiýa edenden soň kim bu zatlara jogap bermeli? Ondan gelecekde gatnaşyklygynda nenem bar? Ene men şol Türk birliginiň ýa Turanyň tarapdary bolup ýyllar boýy çykyş edip gelýän adam. Bolaram şol. Ýöne şu günkü hökümdarlygyň golasyna bolmaz. Halklaryň isleги boýunça bolar. Türlü formatda. Şolam edilip otyr. Seredin hany Merkez Aziýa Respublikanyň, Gazagystan alyň, Özbegistan alyň, Kyrgyzstan alyň, Türkmenistana malyň şo ýere goşun. Görnähili emma görüňler edildi. Şo Türk birligi bardy ýa Turan birligi bardy. Emma şu edilip oturulan insan ogurlugy ýa adam ogurlugy şol gelejegimiziň, gelecekki nesilleriň ýa birleşen peýdasyna ýa haýryna däl. Şol bilip goýun. Şu günkü häkimet başynda oturanlar. Ya şolara hyzmat edýärler. Ene men gysgaça şonu aýdýanydym. Bolýa ýurtdaşlar hemmäňiziň öýüňize saglyk. Soň taýda suraty da düşdi, kemmejigin men soň berdi. Öz haýpamda goýun. Kim gatnaşyk bolsa hökmen maňa jaň edin. Özüňizi bildirin kimdiňizi. Ondan adam sany ondan geçmeli. Men adam sany diýip aýdamak belki bir gatnaşykdy, aýdylmady, diýilmedi diýmesin. Men özüm şu taýda boldy, şol ýeterlik. Gurucu meclisiň adyndan, Milli Halat Ediş Komitetiň adyndan, Türkmen halkynyň adyndan men ýeterlik şu taýda. Aýtjak da adam aýdyp bilýän. Ondan kim narazy bolsa sen şu aýdylygyna narazy, men garşy diýip öz sahypasyna çykyş edibersin. Şonu aýdýanydym. Bolýa sag oturuň hemmäňiziň öňünde saglyk.